Romandarlı dastanından perçe. Ana Güroğlu sözün tamam kılgandan soň Hırmandaly aýtdy. Eger sen meni terif edip bir nama aýtsaň, men seni önünden azat kılaman dedi. Şunda Güroğlu oýlanyp, "Haw, unuň diýip boladygyň bolsa, aýtganym bolsun. Ana inaly sen terifin" dep Güroğlu Hırmandaly'a garap, Hırmandalyny terif edip aýtyp durman ýeri. Bir sözüm var nazlı dilber, aýtsam sana dana dana. Yar nebinden bir bolsa ber, görsem yüzün kana kana dep durman ýeri.